Türkmenistanyň aeroportlary gyzgalaňly döwre baştan geçirýär. Daşary ýurtlardan barýan uçarlarda öz ýurduna uzak wagt aralygyndan soň dolanýan türkmen raýatlary hem az däl. Türkmen raýatlary berk gözükçülüge we hatda garaşylmadyk barlyklara da teze bar edilýär. Soň günler Türkmenistanyň halkara aeroportlarynda gowanýan uçarlar bilen gelýän ýolagçylaryň ençemesi daşary ýurtlarda bolan türkmen migrantlary täzeliň öňýany gelýänleriň arasynda Türkiýe, Orsiýada iş gözleginde giden migrantlaryň has köp duş gelýänligini habarçylar aýdýarlar. Şu günler Aşgabatyň halkara aeroportunda Türkiýeden gelýän migrantlar köp. Olaryň arasynda biometriki pasportynyň möhletide olan ýa-da indi dolýan raýatlar, ýagny dokumentini çalışmak üçin gelenler bar. Deportasiýa edilenler hem bar. Dip ýagdaýdan habarly Çeşme aýtdy. Anonim gürlen Çeşme'nin söylerine göre daşary ýurtlardan gelýän türkmen raýatlarynyň arasynda deportasiýa berligi goýulan adamlar az däl. Bolan ýurdunda migrasiýa talabyny berja etmedik türkmen raýatlarynyň käbirine 1 ýyllyk möhlet bilen deportasiýa berligi goýulan bolsa beýleklere şol ýurda barmak 5 ýyllyk gadagan edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň bu ýagdaýy öwrenip anyklan maglumatlaryna göre aeroportyň migrasiýa gözükçülük nokodunda daşary ýurtlarda kanun esasda bolan we dokumentleri düzüw ýolagçylar ýagny deport edilmedik türkmen raýatlary köp saklanmaýar. Emma deportasiýa belgisini alan türkmen raýatlaryny 3-4 sagatlap saklaýarlar. Daşary ýurtlarda sol sanda Türkiýede gaçak isläp, gazanç edip ýören raýatlar Aşgabatyň aeroportuna baranda bir aýratyn otoga alınıp, ýekime-ýeke sorag jogaby çekilýär. Dip habarçymyz aýdýar. Ýurduna dolanýan türkmen raýatlarynyň ählisi aeroportda gümrük barlygyndan geçirilýär. Her bir ýolagçynyň goşuny jekmejek gözden geçirýän şeýle barlyg uzaga çekýär. Gümrük kontroly gelýän migrantlaryň goşlaryny döwrüm edýär. Ýanyň bilen getiren hemme goşlaryny ýekime-ýeke açyp görýärler. Gümrük isgärleri esikleri bir-birinden barlaýar. Dis ýugan pasta çelini ithap görýär. Krem, ýüz boýagy, makyaj aly teristlerin gapaklaryny açyp görýär. Dip habarçy görenlerini gurrun berýär. Aeroport işgärleri ýolagçylaryň el goşlaryndaky dermanlara aýratyn üns berýärler. Habarçy şeýle diýär. Ýanyňda ýekije bir derman çyksa, onda destine rengen barlygyna goýberýärler. Ýolagçylaryň ehlisinden edilýän ýene bir hökmany barlyk COVID-19 testine degişli. Habarçylaryň söýlerine görä häzir onuň bahasy 120 manat. Koronavirus testini geçirmek üçin alynýan tölegiň muktary ütkep durýar. Dekabrň başynda testiň 62 manada durýanlygyny, emma köpçüligiň 100 manat berip geçmeli bolýanlygyny habarçylar gurrun beripdi. Şeýle-de olar bu testiň diňe ýüzli, ýagny göz üçin geçirilýänligini aýdypdy. Türkmenistanyň aeroportlarynda koronavirus testi henizem güýjünde saklanýar. Pandemiýa döwründe we soňunda COVID-19 keseliniň ýekije hadisasyny hasaba almanlygyny aýdýan ýurt resmileri tutuş dünýäde pandemiýa gutarıp ähli çäklendirmeler ýatyrylsa-da öz aeroportlarynda koronavirus synaglaryny dowam etdirdi. Emma daşary ýurtlardan gaýdyp öz watanyna dolanýan türkmen raýatlarynyň aeroportdaky saglyk barlyklary koronavirus testi bilen gutarmaýar. Käbirler ýokunç keselleri anyklaýjy gan barlygyndan hem geçirilýär. Şol sanda WIC speedi barlanýar. Bu barlygdan diňe käbir ýolagçylar geçmeli bolýar. Gelýän migrantlaryň ýüzüne seredilip, gan barlygy speed analizi alınýar. Diňe daşary ýurtlarda kanun esasda däl. Gaçak işläp gaýdan Türkiýede deport goýulan migrantlardan speed analizi damardan gan alınýar. Dip Çeşme aýdýar. Türkmen häkimetleri bu ýagdaýlary kommentirlemeýärler. Döwletiň dolu gözükçüligi astynda galýan media serişdelerinde şeýle habarlar çap edilmeýär.